Eziz diňleýjilerim, bir nakyl bar, Doňuzdan monjugyňy buk diýýär. Şu söze kim nähili düşünýär? Ondan men öz düşünjämi aýdaýyn size. Gyzlar gowumy? Akyllyja bolýaňyzmy? Ine nesip edenden çagajyklar bilen gidip barýas. Ýol bolsun. Malaýziýa. Hawa, ýol bolsun. Arzuw edýän. Nirä barýaň Göle? Malaýziýa. Barýan Mary. Niresine Maryň niresine barýaň? Marguş. Marguş näme? Otel. Bilet barmy? Bilet barmy? Bilet bar. Meň sumkamda. Ha, gör bar. Ana näme mähriban dostlar, ýol bolsun. Gyzym nirä barýaň? Mara. Ynandyryp bilemzok-ow. Maraja barýas diýýän. Şu adamlaryň hi bar liboý ýerine sora. Hany, hany ony okanma bar. Ony oka. Ýokardaky ýazgy durýar-a. Hany? Ýazyp bärik. Geçip ber. Nirä gidilýär? Nirä gidilýär? Aý, onam ugowaridi. Ynanaňokmy? Ýör ana aňyrdakydan soraly, ýör aňyrdaky adamlardan soraly. Sorajak gel. Sora. Utandyrjak. Utandyramok. Salowmalik. Ana agamdan sora, sora şuny. Ynananokmy nirä barýamy? Nirä barýas? Ýa, ýurduny aýt şuny. Hemme kişini gowarit edipsiňiz diýýär. Ýene ugowarit etdim. Ynanaňok. Şu eliň elimden ýapyşaýşyny. Näl Maryny näl gördüň? Maryny. Näme ýuwaş düşünýändirler öýdýän. Gözellige serediň-ä. Hello. Ine-de mähriban dostlar. 450 metr belentlikden gyzgyn salam size. Ine mähriban dostlar, 450 metr belentlikde Sky Box diýlen bir ýer bar. Diýseň owadan ýer. Ýöne bir nemesi bar. Aşak seretmeli-dä. Näme üçin? Wuu, ýok-a, gül ýaly gel gyzym. Ine, gorkmasana, gel. Ýokary seret, gel. Şu gaşlar az bolupdyrmy hä? Şoň üçin gelişenok. Ýa içi görünýändemka? Ony üst aşagyňdaky gap-gara bolmasy gelişmegi mümkin. Bole daň dakmalam we şuny daňmalam. Ynha mähribanlarym nesip edenden fotosessiýamyzy, TikTok wideomyzy, klibimiň bir sýomkasyny dyndyk. Indi Ballymyň ýanyna. Soň nesip bolsa ýene-de siz bilen näme etsem paýlaşaryn. Söz berşim ýaly. Eje bolmak gaty gowy duýgy. Bir balajygyň bolsa. Işden ýadap gelsemem iki elini şeýdip açyp meni garşy alýar. Ýöne şu matlar agzysyny çykaryp otyr, birazajyk eňňilleýär. Ýöne Allajan her bir gyza, geline, gelin bolandan soň bagryna öz balasyny basmak nesip etsin. Aýtsana. Ööw sen nirden çykdyň o eýýäm. Rahman aga o bir täze bir aýdym çykarypsyň o jorasy näme diýýä welin näme diýdiň aýol jorasyna düşünip bilmedim aý menä doly diňlemedim welin. E intägem diňläp göreňokmy ýa? Aý başagaýrak bolup diňlemändirin aga. Ine diňläp gör jim onda-da. Jorasy aýtsana. Ööw sen nirden çykdyň how eýýäm. Aý şol aýdymy aýtsa menem şo ta geläýen. Seň başga derdiň aladaň ýokmy how. Aý ejeme nahar bişirip Aý jim. Bar ene nahardan bilen bol-ä. Boldy. Matça. Essalamu aleýkum adamlar siz bilen ýene-de Türkmen Hat. Şunky aýtjak temamyz, geçjek temamyz gowy eden haýyrly sogaply eden işleň hakda öwünmelimi ýa öwünmeli dälmi? Adaty bolşy ýalak egerde bir adam gowy wideo çekse haýyrly sogaply eden işi hakda aşagyna kommentariýada ýazyp başlaýarlar. Buňňal zat hakda öwünmek bolanok. Etdiňmi özüň üçin edýäň sesiňi çykarmagyn diýýärde. Aslynda şony öwünmeli şony görkezmeli hemmekşä jar etmelimikä diýýän-de. Men şo köp wideolara seredip özümden mysal alaýyn-da. Menem şoňňalak edäýsemmikäm diýip pikirlenip başladym. Çagalara çagalar öýüne bir nahar elteýin ýa garrylar öýüne bir telewizor goýaýyn ýa öýsüz öwzasyz adamlara bir agzaçara naharlaýyn. Biz şoňňalak zatlaryň edilýänini bilmesek, hiç kim bize aýtmasa, hiç kim bize görkezmese, biz şony etmelem diýip pikir etmeris. Şol adamlar bize sebäp bolsun, bizam haýyr-sogap gazanaly. Düşündirip bildim öýdýän adamlar. Garşy Barada ýaryma, derman etdi janyma, Dermanynyň haýry ýok, özi gelsin ýanyma, der. Ybraýym gepleşigiň şeýle gowy boldy men haladym. Sebäbi zehinli çagajyklar bir hili özümem höweslendim. Täzeden bir dünýä inen ýaly boldum. Täzeden döredesim geldi täzeden aýdasym geldi. Spasiba. Super. Spasiba. Meň pikirimçe şu gepleşigiň gowy в десятку попадет. Потому Спасибо. что Sebäbi действительно sen талантливые Aýna spasiba. ребята. Нет, я не- себя не хочу хвалить, но этот, ребята, вот дети, дети, чудо. Молодец, gowy işler edýäňiz oglanlar, berekella. sag bolsun, Türkmen Aýna. çagajyklary, zehinli çagajyklary alyp, этот, e, ýüze çykarýaňyz-da. Итак, açyk iýip göremok. Ýa, indi öýe baryp ýersiň, barmy? Haladym. Spasiba. Emin market. Emin market, taňry Emin bol, emin agza bol bu gün gepleşigimizde. Janyň sag bolsun. Sag boluň. Nesip bolsa ýene sanlarda gatnaşarys. Allah Nesip ýol bolsa, berse. hawa. Iň gowy zehinler biziň bilen nesip Allajan bolsun. nesip bolsa. Spasiba saňa Aýna. Spasiba Sözümizi vam ýykman тоже. geleniňiz üçin.